Salam meni hormatly adamlar. Garaşsaz baky betarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlary bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Dün Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başdy goşun generali Serdar Berdimuhammedow harawy okuw türgünleşigini synlamak maksady bilen KLT okuw türgünleşik merkezine bardy. KLT okuw türgünleşik merkezine ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başdyny harby we hukuk goraýjy idaralaryň ýol başlary garşyladylar. Günelüň. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň harby okuw türgünleşigine başlamagyna taýar. Hasabat berýär. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Kenişiniň sekretary, Türkmenistanyň gorunmak ministri general-leytenant Gunnagdiýew. Erkin. Yergilenle belläp geçdik. Nowatdaky harby türgünleşigi Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň gowry yer, howa hüjümünden gorunmak goşunlarynyň harby howa, harby deňiz we türkmen edermen ýürütme maksatly güýçleriniň ähli düzüm birlikleri, şeýlekem harby we hukuk goraýjy idaralaryň türkmen edermen ýürütme maksatly düzümleri gatnaşdylar. Bu ýerde ilki bilen Türkmenistanyň döwlet senaty ýanglany. Vatanım temiz seheri, parahat ovo şeheri, azudozin barlığında, asman demiz var yeri, sen algırsın laşınsın gökte, kasamın vardır yürekte, sen var erkli bir kalazın, deniz dağ sehra serkette. Belin tut madam ruhuny, belin tut vatan tuğuny, görüşüňde gorap sakla, mukaddes ene topragy, ýöne ýere seniň adyň, aýdym bolup ýanglanmaýar, vatanyň öndäki borçuň, ömür baqy soňlanmaýar. Vatan begitler
Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlanan ruhsat bermegi bilen harby okuw türgenleşigi başlandy. Boran şäherletli harby doktrinamyza laýykly bu gedekki harby türgenleşik harby hünärmenlerimiň ýerde, howada, deňizde ýuwuş alyp barmaksyň oturuň we taktikasynyň täze ýüňdebarjy usuliýetini, tilsimlerini sazyşykly ýerine getirip hünär ustatyklaryny kämilleşdirmäge gönükdirli. Görkezme sewuş atışykly harby türgenleşigini uçurmansyz uçurlaryň howadaky uçuşlary we odatış ogurlary türkmen elem emeli aragatnaşyk hemrasynyň kömegi bilen göni aragatnaşykda sanly ulgam arkaly ýörükde ekranlarda görkezildi. Gahrman arkadagymyzyň mert jigitler gaýrat üçin dogulýa, watan gorugy mukaddesler, mertler watany beýgeldi atly eserleriniň ýurdumyzyň ösüp gelýän ýaş nesillerini, aýratynda watan gorugçylaryny, harby watançylyk ruhuny terbiýelemekde, olarda türkmen halkynyň gahrmançylygyny beslenen asyrly käýfiýetlerini kemale getirmekde, izi watanymyza bolan söýgüni ösürmekde mühim ähmiýeti eýedigini bellemek gerek. Bu gedekki görkezme harby okuw türgenleşigi ýurdumyzyň beýleki goşun galalarynaky we deňiz güýçlerimizdäki okuw merkezlerini de geçirilip, olar sanly ulgamyň mümkinçilikleri esasyny güni ýaýlym arkaly ýetirildi. Okuw merkezlerine harby okuw türgenleşigine gatnaşýan toparlar ýürüş geçirmegiň dowamyna garşylykly kereke diýen toparlary diýansyzlandyrmak, garşydaşyň howa hüjümleri bilen görüşmek, yürüyüşi bökdemek üçin döredilen meýdandan yürüýte himiki goruk seriştelerini ulanyp ýitkisiz geçmek, şeýlekem tuw piýasgelçiliklerden geçmek boýunça okuw sewuşçyň wezipelerini ýerine ýetirdiler. Harby deňiz güýçlerimiň harby türgenleşige gatnaşýan gemileri, garşylykly kereke diýen gemi toparlary, harby deňiz taktikasyna laýyklykda deňizde bilelikdäki sewuş guramak boýunça sewuşçyň meýilnamalaşdyrşy amal açyrdylar. Watançylyk, edermenlik, gaýdusuzlyk türkmen halkynyň asyrlar boyu eýe bolan käýfiýetleridir. Watany gopalygyň, ýurdu goramagyň, gahrmançylygyň hemişelik nuskalaryny döreden şöhraty ata-babalarymyzyň şuňky nesilleri watan öňündäki mukaddes borçlaryny awray bilen ýerine getirýärler. Türkmen eskerleri dugrawap teňkeleri we ýaraglary ustatlyk bilen erkedip, nazary we sewuşçyň taýýarlygyň ýokary derejesine görkezýärler. Türgenleşigiň dowamyna ýaragly güýçlerimiň häzirki zaman aňtaw urgu toplamynyň uçurmansyz uçýan enjamlary keýfiýetleriniň beýikligi galyp nişanany aňtamak bilen howadaky sewuşçyň nobatçylygy geçdi. Toparlaýyn howa hüjümini serpikdirmek maksady bilen asmana atyjylarymyz od açyp sewuşçyň wezipeleri üstünlikli ýerine getirdiler. Harby gullukçylaryň hünär taýdan taýýarlyk derejeleriniň çeýle ýagdaýda kämilleşdirilmegi, olaryň ustatlyklarynyň we ukyp başarnyklarynyň barha artmagynyň baş şertini emele getirýär. Görkezme sewuş atışykly taktiki tälim beriş türgenleşigi beýleki tälim meýdanyna üstünlikli dowam etdi. Türgenleşikden pursatlar ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlana sanly ulgam arkaly görkezildi. Sewuşçyň meýilnamalary laýyklykda güýçlendirilen toparlar gorançy, injener taýdan enjamlaşdyrmak, odatış ulgamyny gurnamak, bilelikdäki hereketleri takyklamak ýaly sewuşa taýýarlygyň wajyp esaslaryny doly özleşdiripdirler. Howa hüjüminden goranmak bölümlerimiz asmana atyjy toplamlardan od açyp, garşydaşyň howa nişanlaryny ýok etmek bilen umumy goşun bölümlerini howa hüjümlerinden pinalamak wezipelerini üstünlikli ýerine getirdiler. Netijede güýçlendirilen topar garşylykly toparyň hüjümini serpikdirmek bilen gorançdaky kesgitlenen sewuşçyň wezipeni doly we dogry ýerine getirmek başardy. Ýurdumyzyň harby we hukuk guruluşlarynyň işiniň şeýle netijeli gurulmagy, halkymyzyň dörejilikli dähmet çekmegi we bagtyar durmuşda ýaşamak urduny beru şertleriň döredilmegine oňyn mümkinçilikler döredýär. Milli goşunymyzyň häzirki zaman ösen teňkeler bilen öpçün edilmegi, harby gullukçylaryň gullugy hemde ýaşaş durmuş üçin beru şertleriň döredilmegi, hormatly prezidentimiziň döwlet ýadatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri hökümine kesgitleneniň naňladýar. Harby okuw türgenleşiginde sewuşçyň uçurmansyz uçýan enjamlaryň aýratyn orny bardyr. Olar häzirki zaman dünýäsiniň iň soňky gazananlaryny şöhretlendirýän dugrawap sewuşçyň teňkelerini hataryna girýär. Sewuşçyň uçurmansyz uçýan enjamyň kömegi bilen ýüze çykarylan nişanalary, ýagny raketa toplamlary ýok etmek meýilleşdirildi. Hemde bu enjamyň kömegi bilen olar takyk, dürüst ýagdaýda hatardan çykaryldy. Ulug aralyga hereket edip, howadan aňtaw alyp barýan hemde urgu edýän sewuşçyň uçurmansyz uçýan enjamyň ýokary takyklygy, onuň sewuşçyň mümkinçiliginiň esasy aýratynlygydyr.
Görkezme taktiki türgünleşik okuwlarynyň başynda harby deňizçiler hem ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň goşunlarynyň ähli görnüşleriniň wekilleri bilen taýdaşykly kerek edip, ýokary söwüşçiň tälimi, deňizdäki sergedimiziň we umumyň döwletimiziň türkmen halkynyň atuda durmuşynyň howpsuzlygyny goramak üçin Ýurowap teňkelere ussatlyk bilen erketçilerini görkezdiler. Diňe goran şähetine ýa harby doktrinamyza laýyklykda ýurdumyzyň howpsuzlygyny üçin etmek döwlet siyasatining möhüm urwatdyr ýa. Häzirki wagtda harby deňiz güýçleriniň maddi enzamlaryň bünyady iýdigleri berkidir ýa. Şeýlekem Ýurowap teňkeler we enzamlary gemiler satyn almak, ýurdumyzda gemileri gurmak boýunça anyk çäreler görülýär. Harby deňizçileriň söwüşçiň hemde nazary taýýarlygy ýokalanýar. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň türkmen edermen ýürüýte maksatly toparlarynyň watan goragçylarym gatamyna ıgrarly bolup, mehriban halkymyzyň, gurmaty prezidentimiziň önämli ödemegi öýleriniň baş maksady gataplaýarlar. Bugün geçirilýän harby okuw türgünleşiginde türkmen edermen ýürüýte maksatly toparlary söwüşçiň ussatlyklaryny we başarnyklaryny görkezdiler. Bir harby gullukçylaryň lilikdäki hereketleri, olaryň öz öňlerine goýulan wezipäni üstünlikli ýerine getirmek üçin ýerul tagallalary edýänliklerini alamatlandyrýar. Ýürüýte maksatly türkmen edermen toparmaz, ýürüýte aňtyw çärelerini geçirip, garşylykly toparlanşyň ýerlerini kefiýetlediler. Hemde uçormansyz enzamlaryň kömegi bilen nyşanalary belgilediler. Türkmen edermen ýürüýte maksatly toparlary häzirki zaman awtorlaryna kerek edip, ele geçirilen binanyň daş töweregini gabaga almak bilen bir kanun yaraglanan toparlaryň hereketlerini taklamak boýunça söwüş hereketlerini alyp bardylar. Häzirki zaman söwüşini şäher şertlerini we ýylatly nokatlarda söwüş hereketlerini alyp barmakda türkmen edermen ýürüýte maksatly toparlary möhüm söwüş wezipesini ýerine getirýärler. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň türkmen edermen ýürüýte maksatly toparlarynyň dilikde geçiren söwüş hereketläriniň netijesinde bir kanun yaraglanan toparlar uly ýetge tede war edildi. Davet etmegiň depkinini hasy ýokalandyrmak hemde bir kanun yaraglanan toparlary doly ziýansızlandyrmak üçin dikuçorlar geldi. Dikuçorlaryň kömegi bilen kuwaty artdyrylan davet etiş toparlar binanyň üçegünden ýokarky gatlaryň penjirelerinden hüjüme amala aşyrdylar. Olar destin kerek edip davet etmek, taktiki od atış emellerini ýerine getirmek, söwüş hereketlerini ýödara pinalamak we durundurmak boýunça hereketleri başarjyňlyk bilen alyp bardylar. Görkezme harby okuw türgünleşigine gatnaşýan harby gullukçylaryň çalatynlygy, bellenlen kadrlar boýunça hereket etmekleri, olaryň gaýdygsyzlygyny maksady etmek ugruna tagallarlarynyň netijeli häýeti iyi bolýanyny aňladýar. Soňra harby okuw türgünleşigine ýaragly güýçlerimiziň ygtyýarynaky täze Ýurowap uçarlar söwüşçiň wezipeleri ýerine getirdiler. Karşılıklı hücumi yerine getiren goşun bölümlerimizi huwadan gollu görmek üçin söwüş meýdanynyň huwa giňişligine söwüşçiň uçarlar söwüşe girişdiler. Huwadan hüjüm edýän söwüşçiň uçarlar ýygyderli huwa uruglaryny amala aşyryp, garşydyş nyşanalary hatardan çykardylar. Olaryň beýik hereketleri toparyň agdalarynyň söwüşçiň wezipeleri ýerine getirmekde häzirki zaman usullaryny we ösen harby tejribeleri münasip özleşdirenlikleriniň tutnamasyny güldi. Munyň özi watan goragçylarynyň ýokary watansyzlyk gerelgilerini ýetatly uradyn ýanlyklerini alamatlandyrdy. Geçirilen harby okuw türgünleşikleri ýurdumyzyň oňyn beýtaraplyk derejesinden we goran şähetine bolan harby doktrinamyzdan gelip çykýan ýörelgeleri ýetatly uradyn ýaş eskerleriň hüner derejesiniň barha kämilleşýänini görkezdi. Türkmen edermenleriniň mukaddes tugumyzy asuda asmanyna erkany parlatyşyny siýlanynda mirdany pederlerimiziň ruhusyň toprağymyza buýsanýan. Çünki döwlet baýdagymyz biziň buýsanç mertebemiz, göz guwanjymyzdyr. Baş egip kasam bilen togap edýän milli mukaddesligimizdir. Şeýlelikde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralary harby taýýarlygyň ýokary derejesini we ýurdumyzyň asudalygynyň goragyny duran gaýdygsyz harby gullukçylaryň ussatlygyny aýdyn beýan edýän harby gullukçylar öňde goýulan wezipäni üstünlikli ýerine getirdiler. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy, harby gullukçylaryň şirin janlaryny aýaman, mehriban watanymyzyň asudalygyny üpçün etjekdiklerini, goran şähetine bolan harby doktrinamyzdan gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek ugruna ähli okuýup başarnyklaryny, güýç gaýratlaryny, gaýgyrmajaklyklaryny anam bildirdi.
Aydındır irtire ulan ak yolum, sonlanmaz tarifin dillerde vatan. Uysancım var dağla elin başına, badım var üsyen yerlerde vatan. Aydın'dan doğrudur göğün tarımız, urvanır vatana her ne varımız. Arka dağlı kahraman erdarımız, can kahramanımız, can erdarımız. Aydın önemli onlarda vatan, Aydın'dan doludur göğül tarımız, urvanır vatana her ne varımız. Arka dağlı kahraman erdarımız, can kahramanımız, can erdarımız. Aydın önemli onlarda vatan. Sonra yurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy, okuw türgenleşik merkeziniň çägine görkezden harby söwüşiň tehnikalarynň dürli görnüşlerini synlady. Olaryň kataryna uçormansyz uçorlar we beýlekler bar. Mälim bolşary, milli goşunumyzyň maddi enzamyň binýadynyň döwre wapyşdyrylmagy we onuň kuwatynyň puturlandyrylmagy, harby gullukçylaryň gullugy we ýaşaýyş durmuş üçin oňoýly şertleriň döredilmegi, ýokary hünärli harby gullukçylaryň taýýarlanmagy hemde öňde bar tejribeleriň we sanly ulgamyň ornaşdyrylmagy ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlanan hem işe üns merkezinde durýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Gahryman arkadaşymyzyň başlangyjy bilen yurdumyzda ýaýlandyrylan toplumlaryň harby özgertmeler bugünkü günde arkadaşly Gahryman serdarymyzyň tagallary bilen münasip dowam edýär. Harby we hukuk goraýjylaryň maddi enzamyň binýady kämilleşdirilýär. Olar üçin döwrewap ýürüti tehnikalar satyn alynýar. Edermen watan goraýçylarymyz döwletimiziň şeýle uly aradalaryna jogap edip öz hünärlerini kämilleşdirýärler. Iň täze harby tehnikalara erketmegiň ustaatlygyny, söwüşiň taýýarlygyň ýokary derejesine görkezýärler. Şunda milli ýaraglyk güýçleriň tutuş kuwatynyň paragatçylyga, asudarga gulluk edýänligini aýratyn bellemek gerek. Garaşsyz bitarap Türkmenistanyň durumça geçirýän, diňe goran şähetine eýe bolan harby doktrinasy ýurdumyzyň howpsuzlygyny, halkymyzyň bagtly we awadan durmuşyny öpçün etmäge ýardam edýär. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy, diňe goran şähetine eýe bolan hemde oňyn bitaraplyk görülgelerine laýyk gelýän Türkmenistanyň harby doktrinasynda ýurdumyzda paragatçylygyň, asudalygyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň bir karar bolmagynyň esasy wezipesi bolup durýanyny belläp, goşunyň ähli kysymlarynyň maddi enzamyň binýadynyň puturlandyrylmagy, täze döwrewap harby tehnikalar bilen öpçün edilmek üçin döwletimiz tarapyndan mundan meýlekde iýdigderli alada ediljekdigini aýtdy. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy, harby okuw türgenleşiginiň üstünlikli geçirilmeginden gutlap, harby taýýarlygyň ýokary derejesini görkezden ýurdumyzyň asudalygynyň goragyna duran harby gullukçylaryň ähletine özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Watan goraýçylary ýurdumyzyň paragatçylygyny, asudalygyny goramak ýaly mukaddes wezipäni üstünlikli ýerine getirijekdiklerine kasam etdiler. Garaşsyz wagty ýaratmatyna, mehman halkyna, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başda ulgaýan. Harby we hukuk goraýjylaryň ýol başlary, harby okuw türgenleşigine gelenligi üçin ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlaryna hoşallyklaryny bildirdiler. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy, öňde bolan wezipeler ýerine getirmekde hemmeleri üstünlikleri arzuw edip bir ýerden ugrady.
Dün Türkmenistan'ın cemiyetçilik kuramlarına Gahriman Arkadağımızın halkara ösüş taglimatı ve Arkadağlı Gahriman serdarımızın täze tarihi döwürde belent maksatlar atlı maslahat geçerli. Türkmenistan'ın halk maslahatının meclisin ve cemiyetçilik kuramlarının geçiren bu maslahatı betaraplık yolu bilen önemli öňe barýan garaşsız watanymyzy halkara derejesinde östürmekde ve bu gorda hormatly prezidentimizin öňde goýan belent maksatlaryny amala aşyrmakda ýerine ýetirilýän işleň berýän oňy netijelerini hemem ulun ähmetini şeýlede Gahriman Arkadağımızın ýakynda Hytaýyň paýtagty Pekin'de geçirilen bir goşak bir ýol 3-nji ýokary derejeli maslahatda eden çykyşynyň mazmunyny wagyz nasihat etmäge bagyşlandy. Maslahatda gatnaşçylaryň çykyşlaryna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe dünýäde parahatçylygy üpçün edejek, dostluň hemde asudalyň ýurdu hökmüne tanalýan Türkmenistan watanymyzyň halkara awraýynyň hasam ýokarlanýanlygy, halkara giňişliginde döwletimiziň milli bähwitlerini ýygyderli goramagyň, parahatçylykly durmuşy hemde durnukly ötüşi üpçün etmegiň hormatly prezidentimiziň daşar siýasatynyň esasy uruny dözgän anagtarly. Belenilşi ýaly Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahriman Arkadağymyzyň ýakynda Hytaý Halk Respublikasyny amala aşyran iş taparam il bähwitli, döwlet ähmiýetli wakalardan biri boldy. Şunun bilen baglanşykly edilen çykyşlarda milli liderimiziň bu forma gatnaşmagynyň esasy aýratynlyklarynyň biriniň dünýä öňde barjy ösün döwletleriniň biri bolan Hytaý Halk Respublikasyny ygtybarly hyzmatdaş dostlukly ýurt hökmüne biziň döwletimize Türkmenistana uly hormat goýulýanynyň suwtnamasyny öwrülenýäni bellendi. Gahriman Arkadağımızın Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy bilen duşuşygyna bu ýagdaý hasy äşgär ýüze çykdy diýip çykyş edenler aýtdylar. Mehriban Arkadağlı Gahriman serdarymyzyň taýsy tagallaty netijesinde Türkmen halysyna, Türkmen denanlaryna, Türkmen elislerine goýulýan sarpany, onu da daşary ýurtlarda goýulýan sarpany dinlemek, teleýaýlymlar arkaly fin etmek, görmek, gaty bagtdan nişan men özümi halçy hökümünde, şeýle hem muzey işgär hökümünde biziň Türkmen hallarymyzyň şeýle daşary ýurtlara ekidilip sergilenmegine begenjimin çäginiň ýokdugyny aýdasym gelýär. Sebäbi Türkmen halsy diýilende Türkmeniň taryhy ýazylan bir ullakan eser gödöňe gelýär. Türkmen halsy diýmek eýýam zenanyň durmuşyny, zenanyň ýürek owazyny, zenanyň maşgala ojagyny görmek diýmek aňladýar. Islenlik Türkmen halysyny öňe alyp ýazanda biziň sinedenmizde biziň mehrem enelerimiziň ýürek urgusyny bir 10 marmagynyň ýylysyny duýmak bolýar. Biziň şeýle ajaýyp sungatymyzy, milli miraslarymyzy bilen sarpa goýup, peder ýoluny dowam etdirýän Arkadağly serdarymyzy köp sag bolsunmy aýdýar. Goý mehriban Arkadağymyzyň, Arkadağly Gahriman serdarymyzyň şeýle hem biziň şu milliligimizi apalap, özüniň bir elişiniň bir şeýle ajaýyp sungatyny biz denanlar bilen paýlaşýan mehriban käbämiz halyçy denanymyz oğul gerek halipamyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, belent başlarynyň aman bolmagyny tüý yüregimden arzu edýän. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahriman Arkadağymyz bir goşak bir ýol atly 3-nji ýokary derejedäki geçirilen maslahatda ähli urarlaryň bir hatarda ekologiýa wadançylygyň üpçün etmek babatyny hem taryhy çykyş etdi. Gahriman Arkadağymyzyň şu taryhy çykyşyny garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan diýarymyzyň ähli pudoklaryna ornaşdyrylýan işleriň masalyna da Hazar deňiziniň Türkmen kenarynyň deňiz urşagyny goramak babatyny alınıp barýan işlerde de garawum tähratynyň çägelip çöllük ekologiyny goramak babatyny alınıp barýan işlerde de ýurdumyzyň çäginden akyp geçýän derýalaryň tebigi suwlugyny goramak babatyny alınıp barýan işlerde de ýurdumyzda her ýylyň güýz pasyna hem de ýaz pasyna geçirilýän köpçüliklerin baý kişilekleriň hasabyna emeli tokoýdorluklarynyň geriminiň giňelýänligine bir aýdym görýäris. Hem de Gahriman Arkadağymyzyň Pekin paýhasy bilen gurulan akylly şäher konsepsiýasynyň uğralyp gurulan Arkadağ şäheriniň masalyny dol bir göz ýetirýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahriman Arkadağymyzyň Hytaý Halk Respublikasyna iş taparynyň üstünlikleri wetlenip geçmegi bilen hem de bir goşak bir ýol atly 3-nji ýokary derejedäki maslahatda taryh çykyş etmegi bilen
Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagmydy. Arkadagly Gahrman Serdarmydy. Bütün Türkmen halkymydy, siziň ähliňizi tüýsürekden mutlaýaryn. Gahrman Arkadagly Gahrman Serdarmydyň zanlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Noktalşy ýaly garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimiz halkara we sebitleýin çäklerde durnukly ösüşi üçin etmekde esasy daýanç merkezleriniň birine uruldy. Ýurdumyzyň anamdary we ygtybarly şeýlik hem islenlik derejede hyzmatdaşlygy ösürmäge mümkinçiligi uly bolan döwlet derejesinde awry gazanmagyna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň ägirt uly orny bardyr. Matlagata gatnaşçylar Pekin'de geçirilen forumda Gahrman Arkadagymyza ilkinjilen hataryna söz berilendigine öns çekdiler hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň ähli ösüşiň häzirki çylşyrmly pursatlaryny, Türkmenistanyň garaýşlaryny açyk aýdyn beýan edenligini bellädiler. Çykyş edenler bular barada durup geçmek bilen Hormatly prezidentimiň şu ýylyň sentyabr aýyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherinde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisine gatnaşyp, onuň awraýly we belend münberinden eden taryhy çykyşyna öňötüren tekliplerini öns çekdiler. Beýlenilşi ýaly Türkmenistan dünýä ösüşiniň möhüm ýagdaýlaryny hemde meýillerini hasaba almak bilen Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasynyň kadalary we halkara hukugynyň umumy ikrar edilen düzgünleri esasyna ähli howpsuzlyk strategiýasyny işlep taýýarlamak mümkinçiligini aralp maslahatlaşmagy başlamagy teklip etdi. Şeýle hem Merkezi Aziýa Birleşen Milletler Guramasy görnüşindäki inkluziw, dol derejeli we ulgamlaýyn dialog bilen baglykda Türkmenistan guramanyň howunarlygyna Merkezi Aziýada onuň bilen goňşy dowlatlarda howpsuzlyk boýunça maslahaty döretmek başlangyjy bilen çykyş etdi. Mundan başga-da 26-njy noýabryň bütün dünýä durnukly uly günni ýylyp elan edilmegi münasibetli. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisiniň çäklerine ýokary derejeli maslahat çağırmak teklip etdi. Maslahatyň dowamyny soňky döwürde ýurdumyzyň daşary siýasat gatnaşyklaryna işçiligiň hatda artýanlygyna öns çekildi. Çykyşlarda bellenilşi ýaly maşgala goýulýan sarpa adamzadyň geçmişine sarpadyr, nesilden geljegine hormatdyr. Gahrman Arkadagymyzyň pederlerine, inatatyna, prezidentlerine bolan uly seýle hormaty biziň hemmämiz üçin beýik nusgadyr, görellidir. Milli liderimiziň maşgalasy ol gerek Berdimuhammedowa öz aktyklary bilen Hitaýyň başlygynyň maşgalasy bilen duşanyna da bu ýurdun belli muzeýlerine bolanyna Türkmen halkynyň hali keşde ýaly milli gymmatlyklarynyň sergisine ol ýerdäki mehmanlara halkymyzyň sunugaty hakyna gurrun berenne Türkmen halkynyň millet hökmüne dünýädäki orny ýene bir gedek belende galla diýip çykyş edenler aýtdylar. Umuman maslahatyň ahyryna Gahrman Arkadagymyzyň saýetine hemde hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna Türkmenistanyň öňünde durýan maksatlaryň hemde wezipeleň onuň iler tutýan daşary siýasy we daşary ykdysady urlarynyň şeýle hem dürli meseleler çözmäge deňeçerli çemeleşmesiniň dünýä ösüşiniň ýagdaýlary bilen saýdaşykly utgaşýan bellenli. Gönnoğurun beyik akılları ve nusxavu şahiri Mahtumul Pragi'nin doğulun onun 300 yıllığı münasibetli Avstriya Respublikasının Viyana şaharına yordumudun medeniyeti sunuğut usaatlarının konserti geçerli. Viyana şaharına geçirilen bu konser Türkmenistan ile Avstriya Respublikasynyň arasynda däwe öwrülen dostlukly gatnaşyklaryň eýdigderli kemilleşdirilýänini aýdyn beýan etmek bilen sunugat usaatlarynyň arasynda özara tejribeleri alşmaklaryna aýdymsal sunugatynyň ösüşlerini berek-berege ýakynan tanıştyrmakda möhüm ähmiýetli halkara çäresine öwrüldi. Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň sazanarlyk etmegine aýdymçylarymyz bagşy sazanalarymyz üstünlikli çykyş etdiler. Konserde gatnaşyklary ýurdumyzyň sunugat usaatlarynyň Mahtumul Pragi'niň sözlerini ýerine ýetiren türkmen halk aýdymlaryny, türkmen kompozitorlarynyň döreden sazlaryny, şeýle-de Awstriýanyň nusxawy aýdymsaz eserlerini ul şatlyk şowkuny bilen garşyladylar. Türkmen kompozitorlarynyň meşhur eserleri hem türkmen halk aýdymsazlary tomoşaçylaryň kalbyny aýratyn joşgun döretdi. Ýurdumyzyň medeniyeti sunugat usatlary dünýä döwletlerine geçirilýän halkara meden çäreler gatnaşmagy döredilýän şertler üçin türkmen halkynyň lideri Gahrman Arkadagly Gahrman Serdarmyza alkyşlaryny beýan edýärler. Häzirki günlerde geçirilýän çäreler uly ruhlanetlige beslenýär, olary ýurdumyzyň ösüşleriniň öz boşly beýanyna urulýar.
Türkmenistan'ın Halk Maslahatynyň Mejlisiniň Ýaşlar Guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Demokratik Partiýanyň Syýasy Geňeşiniň, Senatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagt nesiha duşugy, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň watançylyk sargydy ýaşlar üçin ýörelgedir diýilip atlanyrly. Denanlar Birleşigi tarapyndan geçirilen çäre döwrümiň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň, Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň Magtym Muradynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen çäre, arkada serdarly bagtyar ýaşlar mukaddes anama wepaly nesil diýilip atlanyrly. Zähmetim Marsar Pamaratly wagt nesiha çäresi Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşi owu gojalyk toplumy tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat watansöýji nesiller ýurdumynyň geljegi diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň ýokary gadyetine gadylaryň we beýleki gadyet işgärleriniň hüner ustatlyklaryny ýokarlandyrmak hemde iş tejribesini kämilleşdirmek boýunça ýürüten meýilnama laýyklykda okuwlar geçirildi. Paýtagtymyzdaky Newtgad medeni işäwirlik merkezine Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutynyň hemde ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde guramaklaryna Türkmen halkynyň milli lideriniň nutgalyk döwlet taglimaty we arkadaly Gahrman serdarymyň ýoly bilen beýik geljegi tarapatly dawarly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetining magistranty Ogulşyryň Täjeba Italiýanyň Rim şäherine Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy tarapyndan klimat üçin ýaşlar güýçli herekat atly başlangyjyň çäklerine geçirilen bäseşiň jemleşip tapganatynyp ýeňji boldy. Bu hoş habar giňerimde geçirilen çärelere öz boşly bedeg berdi. Bu bolsa ýurdumyzda ýaşlarymyzyň ilmi barlyklar alyp barmaga giň mümkinçilikleriň döredilýändiginiň öz boşly sultnamasydyr. Magtym Muradynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiне günnägoriň beýik akyllary we nusgawy şahyry Magtym Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygy münasibetli Magtym Pragynyň edebi mirasy ýaş nesiller üçin beýik taglimat atly dawarly çäre geçirildi. Murat Garryf adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetiне Hormatlar Kadamynyň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly kitaplar toplamy, tebigat serişdeleri, öwrenmeň ensiklopediýasy atly professor muallimleriň we talipleriň ilmi amal maslahaty geçirildi. UNESCO-nyň muallimleriň işlerindäki ösüşler bilen bagly online arkaly geçirilen maslahatyna Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Diller Institutynyň binýadyna döredilen Parahatçylyň dilleri atly UNESCO klubynyň agdalary sany ulgam arkaly işçe gatnaşdylar. Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiне jemmeçilik guramalarynyň hukuk goragy we saglyk goraş idaralarynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna sadyn durmuş we milli ahlak ýörelgelerini ýaýwanlanyrmak, ýol hereketiniň howpsuzlygyny berja etmek maksady bilen wagt nesiha duşu geçirildi. Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň ýaşlar guramasynyň Daşady vilayet geňeşiniň bilelikde geçiren çäresi ýokary ruhanatligi beslendi. Türkmenistanyň Inженер Tekniki we Ulag Kommunikasiýalar Institutynyň ilkinji Zenanlar guramasynyň büzmeyni tarap Zenanlar guramasynyň hemde büzmeyni tarap gaýetiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagt nesihat Zenan mertebesi ahlak gözelligi diýilip atlanyrly. Türkmen Aýratnaşyk Agentligine aviasiýa we aýratnaşyk işgärleriniň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň geňeşiniň guramaklaryna geçirilen okuw maslahaty işin käsete beslendi. Awanna ifadanaky Halkara Açylyk Akademiýasyny, Halkara Insan Perwer Alimleri we Ösüş Uniwersitetiне, Halkara atnaşyklary, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport, Türkmen Döwlet Medeniýet, Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyryş, Türkmen Döwlet Maliýe, Seyit Nazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Muallimçilik, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutlaryna, Çepeçilik Akademiýasyny, Türkmen Milli Konserwatoriýasyny geçirilen çäreler ýokary ruhy bilentligi beslendi. Ýaşgyrly Qaýfa adynaky Halkara Newt we Gaz Uniwersitetiне geçirilen wagt nesihat militinçilik işiniň gerimini giňeltmek olaryň ähmeti bilen bagly boldy. Türkmenistanyň medeniýet, sport we jemgyýetçilik guramalarynyň işgärleriniň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň geňeşiniň we Aşgabat şäher medeniýet müdürläriniň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň bilelikde guramaklaryna beýik ustad Pragy dünýä edebiýatynyň şam çıragy atly wagt nesihat çäresi geçirildi. Şeýle çäreler ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hemde berqararlyk, bagtyýarlyk, köpetdağ, büzmeyni tarap geňeşleri, Demokratik Partiýanyň büzmeyni tarap komissiyeti, şeýle-de Türkmen Demir ýollary agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasy tarapyndan geçirildi.
Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutunyň ilkinji denanlar guramasynyň Türkmen halysynyň milli muzeýine guran gedilenji hasa täsiri boldy. Talip gyýlar muzeýin gymmatlyklary bolan milli haly we haly önümlerle içkin tanışdylar. Ahali vilayet denanlar bölümünün Sarağız tejen etrapy hakimlikleriniň, vilayet kardeşler arkalaşlarynyň hemde etrap we vilayet ýaşlar guramalarynyň bilelikde guramaklaryna Türkmenistany ineleriň we çağalaryň saglygyny goramak boýunça sagdyn ene, sagdyn çaýga, sagdyn geljek atly 2020-2025-nji ýyllar üçin milli strategiýa hemde Türkmenistana gender deňligi boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýnamasynyň çäklerini denanlaryň gender deňligi barada düşünjesini arttırmak maksady bilen sagdyn maşgala, sagdyn jemgyýet atly wagt ünlü maslahatlar geçirildi. Demokratik Partiýanyň Balkan vilayet we Balkanawat şäher komitetläriniň Balkanawat nevçilik ortak hünara goý mekdebiniň talip ýaşlar bilen kitap okumak, dünýä düşünmek diýen at bilen geçiren çäresi ören täsiri boldy. Balkan vilayet denanlar bölüminiň kardeşler arkalaşlarynyň Balkan vilayet Sinagaçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Balkan vilayet komitetiniň ýaşlar guramasynyň Balkan vilayet geňeşiniň Balkanawat Türkmenmän şäher gaziýetleriniň ýaşlar guramasynyň Türkmenmän şäher geňeşiniň geçiren maslahatlary ýokary işçiňlige eýe boldy. Daşaw şäher häkimligine denanlar birleşiginiň vilayet, şäher, etrap bölümleriniň guramaklaryna şu ýyla ýerine ýetirilen işleriň netijeleri hemde öňde durýan wezipeleri kesitlemek boýunça maslahat geçirildi. Daşady vilayet saglygy goraş müdürlüğiniň kardeşler arkalaşlarynyň Daşady vilayet birleşmesiniň hemde Demokratik Partiýanyň Daşaw şäher komitetiniň bilelikde guramaklaryna Daşady vilayet köporly hasahanasyna maslahat geçirildi. Lewap vilayet gümrük kanasyna döwrewap gümrük siýasaty kuwwatly daşary sewdanyň kepili atly pudagary okuw maslahaty geçirildi. Okuw maslahatyna Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň harby we Hoşalyk ministrliginiň ösümlikler boýunça döwlet karantin gullugynyň we döwlet veterinariýa gullugynyň hünärmenleri, Türkmen demir ýollary we Türkmen awta ulaglary agentlikleriniň işgärleri, Türkmenistanyň ulaq logistika merkezi açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň Türkmen logistika assosiasiýasynyň agdalary we başga da bir näçe ulaq logistika kompaniýalarynyň wekilleri, Türkmenistanyň Sinagaçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Lewap vilayet komitetiniň hünärmenleri hemde telekeçiler gatnaşdylar. Lewap vilayet kitapxanasynyň kardeşler arkalaşlarynyň vilayet birleşmesiniň denanlar birleşiginiň vilayet bölümi bilen bilelikde guramaklaryna magtamaly pragynyň dörejiligine felsepewi garaýşlar we onuň umumy adamda terbiýesindäki ähmiýeti atly maslahat geçirildi. Lewap vilayetiniň taryhy we ülkany öwrenş muzeýiniň Repetek döwlet biosfera gorokanasynyň ýaşlar guramasynyň vilayet etrap geňeşler bilen bilelikde guramaklaryna Türkmen tebigaty dünýä medeniýetiniň hazinasyny atly dawraly maslahat geçirildi. Mary vilayet kitapxanasyna denanlar birleşiginiň Mary vilayet bölüminiň guramagyna Türkmenistanyň halk maslahaty milli görülgämi zady bilen dawraly maslahat geçirildi. Denanlar birleşiginiň Mary vilayet bölüminiň ýaşlar guramasynyň Mary vilayet, Mary we Bayramal şäher, Mary Bayramaly Sakarçaýga Murgap Türkmen gala ýol öten we Garagym etrap geňeşleriniň bilelikde guramaklaryna aýdym sağly dörejilik duşuklar geçirildi. Denanlar birleşiginiň Türkmen gala we ýol öten etrap denanlar bölüminiň ýaşlar guramasynyň ýol öten etrap geňeşiniň bilelikde guramaklaryna täze ýamyň sagdyn çaýgalary biziň röwşen geljegimiz atly terbiýeçilik ähmiýetli wagt netigat şäherlet geçirildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetleriň we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 22-nji oktýabrda günni boljak howa barada Türkmenistanyň hidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup demirazy gün atardan tele sekundda 10-15 metr etýän şemal ösür. Howa gündüzüne 19-24 gradus, kenary etraplaryna 16-21 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup demirazy gün atardan tele sekundda 10-15 metr etýän şemal ösür. Howa gündüzüne 21-26 gradus maýly bolar. Mary vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup demirazy gün atardan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gündüzüne 22-27 gradus maýly bolar.
Liverpool ayetine ütkap duran bulutlu hava olup, gün ortağına tardan teylesi kuntu 9-14 metre etiyen şemal öksür, hava günlüğüdüne 21-26 gradus maylı olur. Daşoğudun ayetine ütkap duran bulutlu hava olup, yağış yağır, demradı kuna tardan teylesi kuntu 10-15 metre etiyen şemal öksür, hava günlüğüdüne 16-21 gradus maylı olur. Paytahtymyzda Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bolup, ýamrazy kunatardan teylesi kuntu 10-13 metre etiyen şemal öksür, hawa gündüzüne 22-24 gradus maýly bolar. Ýurdumyzyň çok säraýynyň 22-sine magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Edýdi watandaşlar göz pasyna howanyň derejesiniň ütkap durýanyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzümlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenek pasylyny öz saglygyňyz gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunlaryň watan habarlary gepleşime jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň özünine bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz. Hormatly izleşler, Arzu Haly dükanynyň islenlik ajaýyp haly önümlerini Garrykuliýew köçesiniň ak toprak binasyna täze açylan Arzu Haly dükanynyň satyn alyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň ähli haly önümlerimiziň vilayet şahamçalarymyzda hem satylýanlygyny size ýatladýar. Bahalar hallara görä dürli-dürlidir. Telefon belgilenme 862 36 55 66 863 07 91 70. Arzu Haly, dürli hil, dürli baha.